Pakistanda polisiýanyň we Kanadada ýerleşýän meşhur ruhanynyň tarapdarlarynyň arasynda bolan çakmyşykdan soň Rawalpindi şäherinde howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Ruhany Tahirul Kadrining münüp barýan uçary Islamabaddan Lahora tarap uruny ütketdi. Muňa howpsuzlyk meselesiniň sebäp bolanlygy resmiýetlere talgylanyp habar berildi. Meşhur dindar Pakistany hökümete garşy bileleşige ýol başçylyk etmek üçin bardy. Awganistanda baş prokuror general Muhammad Ishaq Alko öz edaratynyň saýlawlaryň galplaşdyrylanlygy barada beýannamalary seretmäge taýýardygyny aýtdy. Alko saýlawlara degişli dawalaryň parahatçylykly çözülmelidigini kabulda geçirilen metbuat konferensiýasynda bellädi. Şol wagtyň özünde de Awganistanyň garaşsyz saýlaw komissiýasynyň başlygy 14-nji ýylda bolan prezidentlik saýlawlarynyň dalaşgar Ashraf Ghani'niň peýdasyna galplaşdyrylanlygy baradaky aýyplamalaryň netijesinde wezipesinden çekildi. Ghani'niň garşydaşy Abdullah saýlaw komissiýasynyň eglan eden hiç bir netijelerini kabul etmejegini aýtdy we Birleşen Milletler Guramasyny seslerin gaýdadan sanalmagyna gözökçülük etmäge çağırdy. Belarusda möhletden ir türmeden boşadylan meşhur aktivist Ales Bialatsky adam hukuklaryny goramak boýunça işini dowam etdirjegini aýtdy. Minskde jurnalistlerin öňünde çykyş eden Vyasna atly adam hukuklaryny goraýjy merkeziň 51 ýaşly ýol başçysy Bialatsky özüniň emigrasiýa gitmek planynyň ýokdugyny aýtdy. 21-nji ýylda türmeden boşadylan Bialatskyny Minskiň demir ýol wagzalynda aýaly Natalia Pinchuk we tarapdarlary garşy aldylar. Ortiýetiň gün ortasynda pensiýadaky şahtaçylar protest hökmünde Zverevo şäherinden Rostowa çenli 130 kilometr ýoldan ýöriş geçirdiler. Protestçiler yerlik häkimetler tarapyndan ýatyrylan sosial töleglerini dikeldilmegini talap etdiler. Demonstrantlar Rostowda Ortiýetiň prezidentiniň wekilleri bilen duşuşmak isleýärler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.